Salam ähliwan yurtdaşlar, salam eziz ildeşler. Hemmäňiz hoş geldiniz. Bahar hanım, Leyla hanım, hoş geldiniz. Biziň ana şuň siziň bilen etjek gepleşigimiziň ýene bir temasy, esasy temasy. Şuna biz bir aýdan bäri, bir aýya goly wagtdan bäri aýtyp gelýäsdi. Ýaşamak isleýärin diýip şu Ukrain bir proýekti Telegram kanalda görüp şonu 170 tane Türkmenistanlı vatandaşlarımızın Ukraina yesir düşendigi arada şolaryň atlaryny ýeke okap geçdik. Biz şu kanalda däl, ýanky zenanlar kanalymız bolan Taga Taga kanalyna da Ümidi hanymam kän gezek çykyş edip aýtdy. Başga vatandaşlarymyzam köp gezek çykyş edip aýtdylar da şu Ukrain söwüşine Türkmenistanly erkek öwrekli türkmenleriň hemmesini şu Ukraina söwüşe goşundyklary barada. Muny biz kän gezek aýtyp geçdik vatandaşlar. Ýöne şonu da şuň güne çellin Türkmenistanyň daşary işler ministri şu Reşit Meredow'dan hiç ýeli bir ses çykmady. Ya da televizyonya çıkıp ya Türkmen televizyonyasına çıkıp ya özlerinin bir sosyal medyasında, web saytında olsun, başka platformalarda olsun çıkış edip hiçbir bilgi vermedi da yani Türkmen halkına. Sebebi Türkmenistan'da ne şu zatlardan şu 170 tane Türkmen vatandaşımızın Ukrayna'da yesir oturduğundan hiç kimin haberi yok. Yani çünkü Türkmenistan'da internet yok. Bunun biz her gepleşigimizde aşağınçı çizip bellep geçeceğiz vatandaşlar. Yani şuna qaramazdan şu Wi-Fi'li ya da VPN ulanıp diýenýäli käbir vatandaşlarımız bize bir yurdun içinden habarlary getirip durlar. Yani şonu da şu ýene bir gezek bellep geçen Ukraina näme üçin uruşa göýberýärler Türkmen vatandaşlaryny? Näme üçin Türkmenistandan çykmak, Türkiýe'ye gelmek gaty kyn? Ýa-da Türkiýe'ye gelmek üçin Türkmen vatandaşlaryndan köp pul talap edýärmişler. Aeroportdan çykjagam bolsaň, viza işlemlerini düzeltjegem bolsaň, şolardan gaty uly mukdarda bir pul talap edilýär. Muň tersine Russiýa gitjek vatandaşlarymyz üçin ähli mümkinçilikler ýollary gün açyk diýsegem bolýar. Bu näme üçin Türkmen vatandaşlaryny şu Ukraina uruşa göýbermek üçin, şoň üçin şu mesele bilen Türkmen vatandaşlary üçin ähli viza meselelerine hiç ýeli kynçylyksız Türkmenistandan arkaýyn çykyp Moskwa gelip şu ýerde de iş gözleginde ýene de şolar tutulup Ukraina söwüşe uğradylyp bilinýär. Şoň üçin biz atlar viza meselesi hem ansat ýol bilen Russiýa gelmek üçin. Şu arada biz öz pikirlerimizi vatandaşlarymyz bilen ýene de bir gedek paýlaşalım. Şu eşitmeýänem bolsa, görüp bilmeýänem bolsalar görsünler, ýene bir gezek duýduralyň diýip biz şuň siziň bilen ýene ekrana çykmana mejbur bolduk vatandaşlar. Bahar hanım, pikiriňiz bar bolsa başladyny. Salam vatandaşlar, ildeşler, yurtdaşlar. Ayçakan hanım hoş bulduk. Ben şu diýjegim, näme üçin bizim Türkmenistanyň halky Russiýa işlemäge gitmeli? Ödüm şu wagt uruşuň bolup duran wagtynda. Biz Ukraina bilen näme düşmançylygymyz bar? Bizim halkymyz näme üçin Moskva tarapyndan Ukraina tarapına uruşa gitmeli. Biz näme üçin düşman bolmaly ona? Ukraina öz topragy üçin göreşýär. Bizim misaly öz toprağımızı biri gelip aljak bolsa biz söwüşmersmi? Aýal masala bolwam özümizem uruşa gideriz. Uruşa çykars. Türkmenistan'ın içinde iş yok, işlemäge diye çağalar o yere. O yerde tutup uruşa göýberip otur. Bu barada Reşit Meredow hiç bilmiyorum kaya nemäňem internette
Kesmika, Reşit Meret hem interneti yok mu ka? Kontür bitiyor mu ka? Biz onu düşünemizak. Düşünemizak da düşünüp otuyoruz. Maldığını bilip otuyoruz. Putin diyen adam höyt diyse o oturan yerinde karşılığına ya karşı ediyor oturan yerine. Onu bilip otuyoruz. Yani bizim çağlarımız gerek bize. Reşit Meretov o Kırgızistan'dan yeni bir yerden oğluna atel gazinse edince yapınca yani yaptırıyor diye mi Türkçe falan yaptı diyorlar yani gazinse saldırınca oğlunu ursa koyversin. Bizim o çağlarımız, bizim halkın çağları ursa gitmesin. Bize Rusya diyen bir yer gerek değil. Bizim diyenimiz olsa, benim diyenim olsa Rusya deyip bir devlet kalmasın. Yok olsun gitsin. Rusya gerek değil bize. Bizim atavarlı düşmanımız Rusya. Yani Özbekistan'ı hem şönemeleri, yurtları basıp alanlar halkına eyle bir eziyet eden zalim millet Rusya'dır. Şunun için bize Rusya diye millet gerek değil. Ölsün yok olsun. Bize ne ama ondan? Reşit Meretov bize halkımıza iyi çıkmalı. Dışarı işler ministeri değil mi? O yerden ama yetmayla kalıyor mu? Şu haberlerin hepsini bilip oturuyor kepçene kotur. Ve şu artıkça diyeceklerim şundan var. Birim nemçi Moskva giden vize ansat varıyam. O giden yalak avtobuza minik gidiyorlar ha. Şön yalak arkayınca geçiyor gidiyor. Nemçin Türkiye koyu vermeye, gelip bilmeye. Özbekistan'ın içinden hem gidip oturuyorlar, öyle gidip oturuyorlar. Türkmenistan'ın içinde internet yok. Bilen aklar, Ursun Botron'u bilen aklar. Ben 2 gün oldu, ağam bilen ses uğrattım. İmo'dan gepleşip olan akşı, İmo'da tutan akşoların en ullakan nemesi interneti İmo. Şoň bilen men ağam bilen gepleşip bilmedim. Şu ihlas ata verdiğim dädesi bilen. Son ses koyverdim da. Sen dedim dışarı işler ministri olayım. Gerek olsa git dedim Rusya git. Son tap gel dedim. Men pasportum yok dedim. Yoksa ben gidecek dedim. Ihlasın ecesi bilen niye gidecek şoňa dedim. Men doğanlı tap ver dedim oturacak bar dedim. Ecesem dedim men oğlum tap ver diye oturur dedim. Otururuz biz dedim. Sen näme oturuyorsun o yerde diyse o hem uç bolup durma näme diye. O nire var aytmalı ka diye. O yani gitsen diye vize zat açtırmalı diye vize açılınca da gelmez mi ka diye da gepleyen gepesere. Ne şun yala anı yok bilmiyor da näme edeceklerini bilen hayvan oldular, mankurt oldular. Şu Türkmenistan'dan ülk gelen oğullarının ecesinin atasının sesi çıkan akta hiç öyle. Sen İngilizce'yi aldırıp oturuyorsun ha. İngilizceyi elindeki İngilizce'yi aldırıp oturuyorsun. Yine çağağıma bir zat etmesinler, baskı etmesinler deyip korkuyumdurlar. O sen çağağın ülk gelenden sonra sen neyden korkuyorsun? Çaresiz bir ayal, enata, elinden her zat gelir. Çağağını aldırdın mı? Men başka yitirecek zadım ne mi diye. Men köçede kıyıgırt durarım polisiyalar. Eksin, süre eksin. Kahva koysa oturun yerine de kıyıgırarım. Oğlumu tapınla kıyıgırarım düşmanlar diye. Ne Reşit Meretov niye seyrediye? Ya tuvalede vardı aşağına mı seyrediye? Öz oğlunu koyuversin, heleğini koyuversin, kıyızını koyuversin, orslara kıyızını versin. Bizi hiç kızıklandırıyan zat yok. Reşit Meretov diyen adam bize kızıklandırmıyor, özüm gidiversin. Ne kurban olayını koyuversin, serdarı koyuversin. Ne serdardan kişisi vardır, Kerim oğlu mu? O çoşkoyalı, o iyi biçi kemirak etmesinler. O sonra eksin vursa, ölse de öyle et. Harman. Yani bizim çağlarımız, bize ors gerek değil. Derdi Muhammediflere ors gerek olsa gitsin. Özleri gitsinler. Kıyızını koyuversinler. Türkmenistan içine yerap oldular. O yere o kıyızı minister oldu. Bir yere oğlu, bir yere beylesi, yeğenleri yine kamçı küçükler yani bunun tohum bitmedi. Reşit Meretov var ya, niye asmın aklından meri oturuyor? O odan tepede yine bizim aydın adamlarımızı öldürülen aklına o deme yukarı vurama
çekmeye de internetim gidiyor ki aram. Niye bu vaktinden beri oturuyor? O deme sakta yasama video çekip yine bize yurtlarda çekecek oldu deyip yukarı kurama gidip gördü. Deme. Barış yok. Bırakın vaktinde de ya sonu tutup oradan depe arkan vaktinde de rejit merdim. Onu realaktat etmeyeni biliyor. Hazır kurban oluyor. Berdi Muhammedovlar yukarı kurama gidip yalan eplek gitti, geldiyse gidiyor. Şoları korabiliyor. Cenayet tutup da hem mesela bir cenayet tutup. Ne için bizim garip halkın çağrısını koramıyor. Biz o bazıdan bar satın alamızak, onu 9 ay karnımızda götürüp ağzısını çekip doğurduk. Benim oğlum deyip izlenim yüzüne bakmam ulaştık. O bey gidip bir yerde yok alkaş orsun yurdumda ölmeli deyip biz çağı doğurmadık, çağı ulaşmadık. Bizim çağlarımız tapsın kepçene konu otur tapsın çağlarımız. Olmadı da yerini boşaltsın da gitsin uşaysın. Bunun hesabını var ya katı ervet verir yani diye geçer bir güllerem diye yani yüklüce geçip dur. Şu an elimiz kolumuz bağlı olansak edenleri paylaşıyorlar. Yani katı ağırlar, çağlarından çeker bu adamı kovu çektirir. Biz o dünya varına dozoğa yansın, Sırat köprüsünden geçsin, o zatları bir nimet bir karışmaz. O dünyanın celladı biz oluruz. Sırat köprüsünden biz oluruz. Şu attıkça diyeceklerim şundan ibaret. Sağ ol Bahar Hanım. Gowy pikirlerin için. Bahar Hanım sağ ol. Sebebi hemme aydamlarınız doğru da ana şu Reşit Meredov hemme dadın günahkari Reşit Meredov bolup duruyor. Bahar Hanım sizin mikrofonunuzu kapalı. Şu Reşit Meredov bolup duruyor. Şoň üçin şu 170 sana Ukrainada yesir oturan Türkmen vatandaşlarının hosarları Reşit Meredov'un yakasından efşitlep tutup hasap sorarlar. Bu hasabı katı güçlü sorulur. Cezasam katı ağır olur. Yine şun Halmuradağa şu Telegram grupamızda şu meclistekilerin Telegram grupasında bir habarı paylaşıptır da bir videonu paylaşıptır. Şoň bir adasyerini görünmek geçipdir. Yerden men gördüm. Näme dipdir? Bir Ukrayn propagandistmi, aktivistmi adam çıkış etipdir. Şol adam aytyp beripdir da. Şonu türkmençe öwürüp şu ýerde paylaşypdyr Halmurada. Näme diýe? Amerikada ýaşaýan bir Özbegistan watandaşy 15 ýyl bäri Amerikada ýaşaýarmyş. Soňra Özbegistana öz watanyna gidip gelmek üçin hemme dokumentlerini taýarlap, biletini alyp Moskwaň üstü bilen Özbegistana uçak bolup Moskwaga gelip aeroportuna gelen wagtynda Russiýanyň Fespeşnik diýdi. Fespeşnik diýmek bizim türkmenine mahama diýmek ýaly bir funksiýasy barmyş olaryň. Şol adamlary, şo Fespeşnikler gelip ýanky adamy sen Ukraina uruşa gitmeli diýip näme atypdyrlar diýe türme. Ondan soň şu videoň dowamyny dinlejek bolsaňyz diýip şoň videosyny goýupdyr şu ýerde. Ine şu ýerde aýtjak bolan zadym şol Rus halkynyň Fespeşniklerem, hukuk goraýjylarym, polislerem hemmesi diňe şu Orta Aziýanyň adamlaryna gönüpdirlen ýalda. Sebebi Orta Aziýadan köp gelýärler Russiýa iş gözlegine. İş migrantlary bilen, iş bahanasy bilen gelen Orta Aziýadan iň köp gelýän ýer şu Russiýa. Ýoksa Russiýada da bir iş alyp baryp ýatan iş ýok. O ýerine bir inşaat, guruluşyk işler bardyr, bar bolsa şo jaga iş edip bir şolaryň gazanýan pullary nämedir diýen. Gaty bitse $500 zordan gazanýandyrlar. Şoň ýalak mesele bilen gelen Türkmenistandan, Özbegistandan, Täjikistandan diýeli sana otursaň, soňa köp hemmesi diňe Orta Aziýadan gelip şo ýere gelýärler.
Bizim Türkmenistan'dan esası köp gelen yeri şu. Ana 170 sany Türkmenistan vatandaşı Ukrayna'da yesir otyr şu wagtlar. Näçin şonu Reşet Meret orta çıkıp aýtmaya ýa-da Russiýadaky konsulluk ilçihanasyna habar berip şolary izine almak bilen meşgul bolanak. Näçin türkmen halky Türkmenistanyň şu goşadyrnak içindäki hökümet sumaklaryna hiç gerek däl türkmen halky. Gerek däl. Olar ölüp ýok bolup gitsin diýip şoň üçin Russiýa gitmek problemasy ansatlyk ýol bilen Russiýa çykaryp otyrlar. Vatandaşlar ýene bir gezek ýatlady şu ýerden. Türkmen vatandaşlary gitmäň Russiýa, gitmäň diýip şu aşaňçylyk türkmen dilini aýdyp berip otyrsyň muny. Kän gezek çykyş edip aýdyldy. Ýöne Türkmenistan vatandaşlary görüp bilmese ýene de şu problema öňümüze gelýär. İnternet ýok diýen problema gelip diýrenýär da şu ýere. Şonu da şunu ýene vatandaşlarymız imo işleyen olsa şoň üstünden kiçicik nemelerini bölüp şonu paýlaşyp otyrlar. Şolaryň üstünden görüp bilendirler. Belki TikTok'u görüp bilendirler. Şol ýene de görsün diýip bizin şu ýerden günaşa çykyş edip aýdyp otyr türkmen vatandaşlarymyza. Çykmaň, Moskwa gitmäň diýip. Leyla hanym başdyna. Bağışlan Ajahan abla. Hoş geldiniz. Salam. Hoş geldiniz başdyna. Hoş bulduk. Salam yurttaşlar. Ajahan abla, men elimi kaldırıp bilmedim, bağışlan. Sözünüzü böldüm. Şu yurtumuzda Reşit Meredov hemme zatdan haberli, hemme zatını şu etip oturttu degen düşünce var mende. Sebebi yine bizani yurtumuzdan gelgen habere karaganda hazır bir yıl iyun ayında bitiradiğin askerler var. 10. Garadok'ta kullukta yürgen askerlerimiz şulanı ne etipdiler? 26. iyun'da nege gitesler Moskvaga Putin bilen salamlaşıp gelesler degen şunday haber tarkalıptı bizani Taşoğuz'da. Ne sebepten? O Putin bilen salamlaşıp gelmeli bu askerler. Osunam boylarını ölçepti, kilosunu ölçepti, anışındayın normal bağalarını yüvercek emişler. Hemiş Putin'in eldinde salamlaşıp ötmelimiş, neymiş, parat ötürgen diye etipde, şundayın de aytıptılar. Osunam eğer de size şaka barsanızla, ana işem toğuk kalasla, işlemeke, işem badep, şundayın deptiler. Bizani Reşit Meredov ne etip oturgan iş emas mı bu? Şunu haberi var hemme zattan. Osunam ne? Goranmak ministri var ya, o Goranmak ministri nere karab oturuptu? Reşit Meredov nere karab oturuptu? Bizani garip halkımızını, çağalarını kullanıp oturttular. Indi armiyanı bitirip gelecek çağalarını ana şu uruşa yüvercek bolup durdu bular. Bizani yurtumuzda TikTok açılmaydı, ne açılmaydı, YouTube açılmaydı, haberlerimiz açılmaydı. Olsun bu eneleni, ene atalani haberleri yok bu zatlardan. Lekin bular işlemeke getesen balam yaxşı bolupdu. Ese getsen getaver dep razı bolup oturup demişler. Kani nişetip bize bulara düşüntürmelimiz. Artık yine hazır uruşa getip ölüp gelip durgan bağala ba, karındaş doğalla, konuş obala, dost diyarları şulanı görse bolmayma. Uruş getip durgan konuşunu üyünde uruş bolup dursa, misal üçün sen barıp durup bilesen mi onu üyüne? Sen hiç karap durasan barıp, tamaşabin bolup durasan mı barıp? Şunu oylanıp adamla barmıysan, biröni üyünde uruş bolup dursa barmıysan, koy barmayın dep aytasan. Lekin bula bolsa, doğrudan doğru bizani çağalarımızını ota iteklep duruptu. Öz ata-eneleri de. Ata-enelerini havarı yok mu bu uruş bolup durgandan?
Koňuşy yurtumuz kahır bizani Ukraina. Ne sebepten bizani bagalarımız öre gitip uruşda ölmeli? Ne sebepten Ukraina bagalarını öldürmeli? Şundi bolmak bolamı? Bizani halkımız bir gözünü açsa yaxşı bolar edi. Birinciden ana atala gözünü açsın. Ana o pelenkesini balası ölüp geldi. Görüp oturupsan. Yine bu konuşunun balası ölüp geldi. Ya bolmasa karındaşımızı balası ölüp geldi. Sana hiç gibi yoksa o ne de Moskva'da iş yok orada. Değişi gerek ata-eneler. İkinciden hem yaş yigitlerimiz ayaka kalsın, gitmesin. Bu pulsuzluktan, yoksuzluktan mecbur bolup getip durganlar. Ağzınız yer kapıp ölmez. Getüçü bolmaňlar. Canınızdan nämes, şirinemez hiçbir zat. Düm ne bolsaňyzlar, ayaka kalıňlar. Şu derecege yetken bolsaňyzlar açlyktan, ayaka kalıňlar. Öz hakkı, hukukuňyzyny talep etiňler. Bizani yurtumuzda ne kanun var, ne konstitusiya var, ne bu hukuk korucu var. Ne Reşit Meredov var bu öz nesini yerine getiredi onun vazifesini. Ne üçün Reşit Meredov söz vermedi, ne de çıkış etmedi. Gitmeňler de. Ne üçün Özbekistanlı ministrleri çıkış ettiler. Bizani çağalarımızı yüvermeli emas. İşeden başka yerden gitmeňler. Eger de size Rossiya arkalı Ukrainaga uruşa geçseňizler jarime salınady. Ya ata-enelerine ne boladı dep çıkış ettiler. Ata-enelere jarime salınady dep. Ne üçün bizenikiler şunu aýtmydy. Göz görekey bizeni çağalarımızı görüp oturup yine yüvertiripmiz. Ana 170 bala, hali bizani bilgenimiz, bizlere havar gegeni, bulanın adı, familiyası, yılı, şu 170 balanı bilemiz. Uruşa getken. Bilinmem neçe 27 mi çağanı ölüsü kaldı, öldü dep havar geldi. Bizani, meni atamın oğlu, Tanrıbergenov degen bala öldü yakında. 18 mi 19. aprelde mi ölüsü geldi. Lekin şunu nesini cesetini görsetmediler, açtırmadılar tabutunu. Indi kim ne tutmalı? Yine görünüp durgan zat kahır. Ne üçün bu halkımız bunçalli bir düşünçesiz, ne üçün bilimsiz? Reşit Meredov nere seretedi? Kim bu özü? Bu mahlukla kim? Halkını, garip halkını nesini yüverip oturup, kullanıp, bagalarını uruşa yüverip oturup, kim bula? Bizani halkımız artık yeter, gözünü açsınlar, bu dereceye geldi bizani, neslimiz yok alıp barıyatır. Yetişip yatırgan bagalarımızı yok edecek bula. Bilimsiz kaganı, hukukunu, hakkını, kolundan algan, indi bagalarımızını uruşa yüverip kullanacaklar. 170 bala yok, hali bizani bilgenimizden. O neçelli bala hali nesiz, habersiz gitti. Neçelli balamız. Ondan haberimiz yok. Buna kim sebepçi, kim cevabını verecek? Yine aytıp durupsuz Halmurat Süyünov nemiz, kardeşimiz aytıp çıktı. Özbekistan'dan, Amerika'dan işlep yatırgan adam, 15 yıldan beri işlep yatırgan adamını Moskva arkalı Özbekistan'a yatırgan adamını tutup uruşa getesen de mecburlaganlar. Şunda bizani bagalarımızı mecburlamayımla bula işe getip durgan bagalarımızı ya okuştağı bagalarımızı. Kim bu onun arkasında duradı onu? Hey bunu gitme, nere aparasan bunu dep soracak kim bu? Hiç kim yok. Bulanı Özbeklerde bal eken bir azgana bolsa adam aytıp durupdular.
Gitmenle, yenen bir zat, yine bize arkanızdamız, bize haber verin dep durdular. Bize nikele kime haber veredi? Dahi ata-enesine haber vere ölmin getip durgan bağalarımız ba. Gözünüzü açınla. İltimas, hayiş zerden ata-enele. Sizlere bağalarınız gerekmiyor mi? Sağ ol Leyla hanım. Gowy neme habar getirdin da ana şu harbulary ýa-ni eskerlerim şu ýa-ni bir 20 ýaşyna ýetmedik çağçyklar o esker diýdigimde. Esker diýip ýa-ni o Türkmenistanda eskerem ýok. Türkmenistanda harby hiç hili harby nemesi ýok, strategiýasy bir normal şekilde işleyen harby ýok. Esker ýok Türkmenistanda. Olarda ne tälim berilýär, olara ne terbiýe berilýär. Olardyň şu o ýerlerinde ot çöp çapdyryp ýa-da goýunmakdyryp, paýta ýygdyryp, şaly başga ekinler topladyp şeýdip gören bir eskerlerimiz var. Ana olar enatalary düşünmesi gerek şu ýerde. Şu goranmak ministri ýa-ni gündog diýipmi, aýdog diýipmi? Gündogma diýipmi, aýdogma diýipmi, näme? Haramzada. Nirede bul adam? Özünün çağası ýokmy? Näme o göz açylmady häli ýa-ni bir 18-19 ýaşyndaky çağaçyklary yalan bir propaganda bilen Putin bilen salamlaşmak diýmek näme diýmek? Kim ol Putin? Kime gerek Putin? Bize gerekmi şu Putin? Bahar hanım başdyna. Putin gerek bolsa Gurbanuly gidibersin özü. Özüm urşa yaraman durunak. O gitarı çalıp aýdym aýdyp gelýänçe özü gitsin. Putin oňa berek, bize gerek däl. Türkmenistanyň ene dual gazy bolsun, näme şu ýerden näme baýlygy bolsa Putin'i berip otyr. Biz bilmän otyrys mony. Yani Türkmenistanyň içinde halkyň habary ýok bu zatlardan. Şu bina gurýar diýe, täze akylly şäher mi? Şonu gurýar. Ine 2 sany bina dikdirse şonu gurdy. Şonu ýatlap galdyny otyrlar da. Ine Moskwa şu eskerleri äkden wagtynda gör boýunyň ölçüsini hemmelerni alıp şeýdi bäki diýer. Standart. Beýle bir boýly postly oglanlary äkdi o ýerde ondan soň sen bir ýerde serjant, leytenant diýene bir zat kärjagaz beren bolýar. Şulara baş bolmaly diýip o ýerden uratyp goýberýär-de urşuna gaýnap duran ýerine sokýar. O ölse-de häli hasaby geleni gelmediğini toplum azar edip gömendir bir ýere. Kim ondan sorajak boldy? Ine halkyň ses çykman otyr. Berdi Muhammedowlaryň bize halkynyň aladasyny etjek. Ne Türkiýede näçe halk öldü. Şoň aladasyny etdim, birini aldym ýüzüne. Ya bolmasa da telewizorda habarlarda baýdagy aşağı indirip durup bizim ýaş günimiz diýip oglan etdimi? Birine bir zat diýen nädir? En atasynyň öýüne baryp şola şeýle bolapdyr. Ol men günem, men size bakyp bilmedim, men bir samsyk. Hem çağa şo ýerde öldü diýip gynaslyk bildirdimi? Oman kalap o yere bir yere çıkıp yani diye kim bilen bir bilen aydım otyrmy, aydım dinläp otyrmy, aydım dinler ýal haly barmy onuň? Yani halk näme bolsa şo bolsun. Men diňe adım näde prezident bolup men adım otyrmy, boldy halk maňa näme diýili diýe. Eden netçek eliňizden geleni gaýgyrmaň diýip otyr. Arkaýyn tutup urşa goýberýär. Hiç kimem ýysakdan habary ýok. Halk şoňa en atalar bilýär. Ene bizim men doglanym jigin urşda martda nerdes habar alyp bilemiz. Ene 2,5 ay. 2,5 ay boldy. Ne gärdesinden ses çykanak nira var bir tutmalsana bilenak. Näme etmeli oň üçin diye. Bir wagt şu ben ağam hiç bir gorkusuz arkaýyn gepleýän gullugy gitjek bolanda men Owganistana talibanlardan Türkmenler gorajak men Owganistana gulluk etjek diýip 79-njy 80-nji ýyllarda baryp Wayakamada baryp men Owganistana gitjek diýip arza beren oglan. Şeýle gorkusuzdy da. Ýöne häzir görşäni
O dinamikçide vakit barıya namaz okuy, namazını yüzüne oturup dilege diye boldu. Nämetmesini bilenak, nire yöremesini bilenak. Hele şu tuvalete da gitmesini biliyorlar. Ona da şükür ediyorsun. Ne de halin üstüne oturuverseler şu yere oturmalı mı kadık. Halkın gidip baş şuna benziyor. Oy ses çıkarma. Men kıyıcıyım ama neme oğlu kulluğa etip ne yunda maydan sonra intikay gelmeli. Ona mekdibiler kuşkuda kulluğa etip Ekdibiler ecesin öyle ses çıkmazsa. Koy Allah'dan nehmetele yelacımız yok. Şeydir bu olanı. Emmesi gemini başka yerinden alıyor, burnundan alıbilmiyor. Bir mankanı başındaki mankadan korkuyorlar. O manka öne yürüyorum, iyice yürüyorum belli der. At çapıyı atın üstünden ağdarlıp yiyor. Eline tüpen alıp o yeri bir yere avtomat alıp atan mı oluyor mu? Ministerlerin önüne geçip o baydak sokulun demir var ya, şu an beydi bir elini alıp kaldırak mı olup diyor mu kuş kelle? Ya prezident diyen adama gelecek atmış o. Ya prezident değil de biz şimdi prezidentim adam hasabında göremiz. Prezident beyle de dursun. Biz seçemiz onu. Geldi onu var ya Rusya'ya getirdi oturttu başımızda. Yine şu Samsık şu yerde oturuyor. Benim Türkmenistan tağlayı Urşuvası erkekleri Urşuva alayan ben edenmet gelecek diye. Şu Samsık yönü şu yerde oturuyor diye. Halkını korabilenak. Samsık bir gayrat. Karamayak. Halkını korabilenak. Raşit Meredvem son yani. Yok mu şurada erkek? Tohum tici var, yegelleri var. İkisinin Derdi Muhammed'in anırkı koranmak ministerinin özünün tohum ticilerine var ya erkekler. O tüpen deyip beydip TikTok'ta paylaşıp gezmesinde gitsin şuna Urşuva. Ne Moskva kömek edecek men deyip koyuversin şoları. Domuz yağlı oluşup görüyorsun çaylar. Raşit Meredv kulağını, o kirli kulağını açıp kolcu dinle. Nemelerde dağçalara gidip keyip çekip, çaslı giyip, arağı içip hanhanlaşıp görmende halkı internetim gidip geliyor da. Halka yeçilik et, bizim çağlarımız iyisine gelsin. Rusya diyen adam Amerika'dan son üstünden geçsen olurum, tutup Urş'a gidip oturuyor, alıp akıp oturuyor. İçimden ses çıkanak. Bizim çağlarımız, Putin bile bizim işimiz yok. Putin bize gerek değil. Gerek olsa kıyızını örtüp ver. El değmedik, ecesi oluşamadık. Oluşamağı dözmedik, kıyızını örtüp Putin'in aşağına sok. Bizi o kızıklandırmıyor. Yani bizim çağlarımızı koyuverme. Gitmesinler. İşe gitti mi işini işlesin, iyisine gelsin. Şu yerde yakalar Bursa aksi de iyi çık halkına, iyi çık. O tuvalete varıp aşağına bakayım deyen görme. Bizi kızıklandırmıyor. Sen ne o Putin bile ne olsan şoğul, yani bizim halkımız iyisine gelsin. Çağlarımız. Sağ ol. Sağ ol Bahar Hanım. Leyla Hanım. Kimse de sağ olsun aydeyin. Sebebi ne şun kıynançlı bir haber yine de Türkmenistan'ın içinden gelip koştu da anacı. Eskerlere çendim Putin bilen salamlaşmalı diyen bahana bilen propagandasını edip olurun beynisini yuvup çağaçıklar hemen görüptür. Putin bilen salamlaşmalı deyse mes olup gidecektirler. El kaldırıp men gidecek olşendirler yönü. Bunun arkasında neme var deyip düşünmeye bular. Putin bilen salamlaşmağına kime gerek ol? Putin kime? Hiç kime gerek değil o. Bize Putin gerek değil, bize Rusya gerek değil. Bizim nevtimizi, qadımızı mutçuk alıp termi. Onun için bize hiç Putin diyen adam gerek değil. Bütün dünya gerek değil. Bütün dünya sanksiya girip durkan hem için Kur'anlı ya da Reşit Meredv Koranmak ministri aydo deyip nem için onu yankı ecelerinin hali yan gucuğundan göz açılmadık çağaçıklarını Putin bilen salamlaşmak diyen bahana bilen nem için Rusya alıp gitmekçi oluyorsunuz? Eğer biz atlan cevabını verirsiniz, katı berk sorarlar. En atalarına yine örgecek şu yerden yüzden yen. Hayiş en ataları, şu esker çağaçıkların en ataları. Yankı 170 tane Ukrayna'da yesir oturan Türkmen vatandaşlarımızın en ataları, doğan karındaşı, dost yarı. Şu yerden kovca dinlen, şu Reşit Meredv'in
Daşary işler ministriniň Türkmenistandaky Aşgabatda Russiýa Federatsiýasynyň elçihanasy bardyr. Toşun adresini bilemek şu wagt men o. Ýoksam aýtjak şu ýerden. Şoňa barın gapysyny depip açyň Reşit Meretiňem. Bizim şunýaly o güne men öňümden çykdy da şu Haçujit diýen proýekte geri oturkan gördüm. Men ýurtdaşlarymyza şu Russiýa göý bermäň, ýanky esker çağçyklaryňam ene atalaryna, dogan garnaşlaryna, dost ýarlaryna ýene bir gezek ýüzlenme bilen şu ýerden size haýyş etip ýüzlenýän watandaşlar. Şu çağçyklar, esker çağlary Putin bilen salamlaşmagyna göý bermäň. Russiýa göý bermäň. Göý berdiňidem olar Russiýa, Ukraina söwüşe goşjaklar şu ýerden. Şu bahana bilen alyp çykmaly Türkmenistandan. Şoň üçin ýene bir gezek ýüzlenýän watandaşlar. Hiç bir ýanky öz hakyňyzy, hukugyňyzy talap etmäni ýene bir gezek haýyş etip ýüzlenýän size. Şol Reşit Meretiň Daşary işler ministrligi diýen bir bina bardyr Aşgabatda. Reşit Meretiň diýen bir haramzada oturandyr. Näçe ýyldan bäri ýurdun başynda. Şol adamyň gapysyny depip açyp baryp hakyňyzy, hukugyňyzy soraň. Şol 170 san türkmen watandaşynyň garyndaşlaryna ýene bir gezek ýüzlenýän şu ýerden. Şolar talap edin. Getirtdirin Türkmenistana. Goranmak ministrligi diýip bir bina bardyr. Gündog diýipmi, aýdog diýipmi o haramzadaňam ýakasyndan tutun, çağçyklaryňyzy göý bermäň Russiýa. Sag bolun watandaşlar. Ýene geljekki gepleşiklerimizde görüşençek hoş sag bolun. Şu gepleşigimize aşağına komment tökmünde de öz pikirleriňizi ýazyp bilersiňiz. Bizim bilen ýakyn aragatnaşykda bolmagyňyzy ýene bir gezek şu ýerden size haýyş bilen ýüzlenýän watandaşlar. Hoş sag bolun.